Halipa ne berdi. Halipa selamun aleyküm. Atamrad Ataev. Halipa bir kiçiräs fora berjek Yer bolar. bakalım. Halipa suy funwat ýoluna funwatdan başga ne funwat eger funwat ýok bolan bolsa karýeranda hyçma funwat adamsa. Awa. Tanalýan tuğlam artist. Funwatdan başga bir kär faýlaman bolsa näme kär faýlardy? Turgutdan başka kär saylamanı orada men bir yeni uğrayan arzu olaman biri bad ol elbette. Olan bir artistliğe turgutda değişti. Ben jurnalistkan uğrayadım. Habarçı olmak uğrayadım. Awa. Habarçy. Havarçı. Tuğlama. Kaçığı koy. Katı arzu ediyen adım diyene elbette turgut. Awa. Bizim kumanısının Awa. ketelle şovcu turgut bir ketelleden. Ketel. Ol bundan beyle. Şoň üçinem Azad Ataew mene oğulla olan dowam etdirdi. Funwat pakalene. Şovcunun turgut meni memde ömrümde bir yenici oldu da. Şoň üçin funwatyny beýgem halipa dowam edin Allah. Yöne üýt köşük seferdi jurnalist bolanmasa. Ay, Hiç kime men westal. Kiçikegem indis kinolarda da. Sırlar dünya fefafe. Sırlardyna ondan soň olar Beşinci multifilmler ölçü. 5-nji ölçew. Awa, beşinci. Halipa gitmän gitmän sizem ýekejim. Wala halipa, sağ olun.